Aşgabatly esker Hitrokodan noyabrda harby gulluga çağırılan ýaş jigit Türkmenbaş şäherini özüni helakledi. Ol Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň içerik goşunlarynyň hataryny gulluk edýärdi. Helakçylyk düýw edarasy Aşgabatda ýerleşýän harby ulgamy Mälikul Berdimhomedow adanyny harby birikmäniň Türkmenbaş şäherindäki bölümleriniň birine boldy. Bu hadisanyň bir hepde odal bolanlygy esker öl tapylandan soň onuň gulluk edýän harby bölüminiň komandirleriniň soraga çekilenligi häzirlikçe hiç kimiň tutsak astyna alınmaganlygy habar berilýär. Adatlygyň habarçysy wepat bolan eskerin adyny, atasynyň adyny anyklanmagy başarmady. Hasanygy içeri işler ministrliginiň içerik goşunlarynyň Aşgabatdaky ştabynyň anonimlik şertinde gurulşan ofiseri ýogalan eskerin adyny aýtmakdan boyun gaçyrdy. Eskerin gulluk edýän harby bölümi Türkmenbaşdaky sport toplumyna ýerleşýär we ol sport toplumynyň içinde özüne tanharly tapyldy diýip adatlygyň anamdar çeşmesi gurrun berdi. Şeýle-de çeşmäniň sözlerine görä eýýämden bar güne wepat bolan eskerin özüne ýüklenýär. Ýaşlar gowşok, ejil bolup çykdy diýýärler diýip radionyň söhbetde aýtdy. Bu waka Türkmenistanyň daşardaky garaşsyz nesiriň başga bir özüni helaklan eskerin işiniň derňegi merhumyň özünden başga günäkaryň tapylmagyny barada çap eden maglumatlarynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Türkmen News nesiriniň maglumatyna görä 8 fevralda Daşowdaky psihiki neurologiya keselhanasynda özüni helaklan esker Sapar Murat Jumabayew hem noýabr aýyna harby gulluga çağırlypdy. Hyp çıkan maglumatlar Jumabayewiň özüni helaklanmagynyň öň garyndaşlaryna gullukdaşlary we ýokary derejeli ofisiýerler tarapyndan ýylgyderli urup ýenjilişi, harby bölümiň ýolbaşçylarynyň bu hil hadiseleri baş galdyrmaýanlyklary barada gurrun berenligini tasdikleýär. Emma muňa garamazdan harby prokuratura başda bu işi bastyr ýüstür etmäge çalışdy. Soňra bolsa diňe bir näçe adamy sorak etmek bilen çäklendi diýip Türkmen News ýazýar. Türkmen häkimetler goşunnaky agalyk eskerleriň maýyp edilmegi, öldürilmegi ýa özüni helaklanmegi bilen bagly ýagdaýlary mundan öňem gizlin saklaýardy we bu gizlinligiň soňky wagtlarda has berkidilýänligi habar berilýär. Türkmen döwlet mediasynda hususan eskerleriň hökmany ýazylyp almagyna mezur edilýän esker gazetini goşunnaky agalyk dedawşyna adyk problemler hakynda hiç bir maglumat berilmeýär. Şuunlar Mary welaýatynyň Türkmengala etrawynyň ýaşaýjylaryndan özleriniň elektrik energiýasyny hasaplaýjy gurallaryny Türkmen standartlary baş döwlet gullugyna barlatmak we hilini tasdiklatmak talap edilýär. Adatlyk radiosynyň bu barada Mardan habar berýän habarçysy Etrap elektrik edarasynyň işgärleriniň kemine geňeşligindäki hojalyklara aýlanyp bu barada ýaşaýjylaryň ählisini duýdurýandygyny aýdýar. Adamlar atalarymyzyň we kakalarymyzyň ellerine gaz, tok hasaplaýjy gurallary alyp Türkmen standartlaryna barladyp, hilini tasdikladyp ýörenlerini görmändik diýerler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 22 aprelde gurrun berdi. Elektrik edaralarynyň işgärleri bu talabyň sebäbini howpsuzlyk çäreleri diýip düşündirmek bilen çäklenýärler. Ýöne yerli ýaşaýjylar öz elektrik hasaplaýjy gurallarynyň geçen ýyl barlygdan geçirilendigini aýdyp, muny adamlardan pul çöplemegiň ýeni bir görnüşi diýip atlandyrýarlar. Geçen ýyl her kim bergi edip, ýagny ýarty pulny berip, galan ýartyny hem soň geçirip Türkmen standartlary gullugundan barlygdan geçirilen hasaplaýjy gurallary satyn aldy. Häzir ýene barlygdan geçirmek üçin elektrik edarasynyň ustasyny çağıryp hasaplaýjy guraly aýyrtmaly we soňra da gaýtadan daktyrmaly. Munyň her biri şeýle-de barlygdan geçirmek üçin pul tölemeli diýip habarçy yerli ýaşaýjylaryň biriniň sözüni getirdi. Onuň sözüne görä raýatlar bu işler üçin Türkmen standartlary gullugyny takminan 200 manat we ustalar üçin 50 manat tölemeli bolýarlar. Adamlar aýlygyny näme ýetirjegini bilmeýärler. İşsiz adamlar hem gatykän, çetki owalar has garyp ýaşaýar diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosyna ýokarda aýdylanlar barada Türkmen standartlary baş döwlet gullugundan kommentari almak başartmady. Şeýle-de hojalyklardaky elektrik hasaplaýjy gurallaryň her näçe wagtdan barlygdan geçirilmelidigini hem anyk
saklap bolmady. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gaz, suw we elektrik togu tölegli edildi. Lewapda owa hojaluk tehnikalaryna ýanygyç we ätiýaş şaýlary ýetmezçilik edýär. Mineral dökünleri gymmatlaýar. Şu günler Türkmenistanyň nowatdaky owa hojaluk mewsimi dowam edýär. Gowaçy ekişi bilen bir hatarda güýzlük buğdaýy ýydyk etmek hemde gök bakça ekinlerini ekmek işleri alınıp barlyar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatyna owa hojaluk tehnikalaryna, traktorlara, ýanygyç we motor ýağlarynyň hemde ätiýaşlyk şaýlarynyň ýetmezçilik edýändigini, şeýle-de ekrançylyk üçin derur bolan mineral dökünleriň bahasynyň gymmatlandygyny habar berýär. Lewapda owa hojaluk mewsüminde traktorlara dizel ýanygyjynyň, motor ýağlarynyň we ätiýaş şaýlarynyň ýetmezçiligi problem ödürýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli mehanizatorlaryň ençemesine salgylanyp 21-nji aprelde habar berdi. Galy berse-de onuň sözlerine görä häkimiýetler hususy ýeçilikdäki traktor eýelerini gorkuzyp olaryň tehnikalarynyň tölegsiz peýdalanýarlar. Adamlaryň hususy tehnikalaryny ellerinden almak haýwaty bilen olar muty işledilýär diýip habarçy aýtdy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä Lewaply kärenetçiler döwlet tarapyndan ozal ýeňillikli üpjün edilýän mineral dökünleriň bahasynyň ýokarlanmagyndan şikaýet edýärler. Döwlet tarapyndan paýta we buğday üçin berilýän mineral dökünleriň bahasy tas 4 esse gymmatlady diýip habarçymyz aýtdy. Ençeme kärenetçiniň habarçymyzy tasdiklamagyna görä geçen ýyllarda paýtaçy kärenetçilere 1 tonnasy 400 manatdan satylýan mineral dökünleriň tonnasy şu ýyl 1800-2000 manatdan paýtaçylara beriler. Habarçymyz mineral dökünleri bilen bir hatarda beýleki çykdyjylaryň hem şu ýyl ýokarlandyrylýanyny habar berýär. Diňe bir himiki dökünleri däl hem tehnika hyzmat edişe we suw üçinçiligine değişli bahalaryň hem şu ýyl 40% gymmatlaýanyny aýdylýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme owa hojaluk işgäriniň sözlerine salgylanyp habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä şu günler Lewap welaýatynyň Halas, Kerki we Amy derýa etraplaryna gowaçy ekmek işleri dowam edýär. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 20-nji aprelde welaýat häkimleri bilen video aragatmaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny häzirki wagtda alınıp barylýan owa hojaluk işlerini maslahat etdi. Olary ag ekinlere gowy ýydyk edip bol hasyl almagy tapşyrdy.